Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Hemejäňize salam. Men Altyn. Habersіз kalma gepleşigimizin 306-njy bölümine hoş geldiňiz. Aslında bu bölümü men Burç Halifanyň öňünde durup size salam berjekdim welin Dubaýa gitmeliyimi azyjyk ýyra sýşirdim. Dostlar, men nirde bolsam sizi täzeliksiz goýmar. Arkaýyn bolun. Biz meje tama topar bolup her hepdäniň birinji güni günü saat 8-de täzelikler bilen sizin garşyňyzda. We ýatladyň, araňyzda kanalymyza täze gelenler bar bolsa hoş geldiňiz. Aşağıda podpisasiya düğmeci vardır. Şoňa hökman basın. Köňüji dostlarymyz bizi gollaýanyňyz üçin sag bolun. We ona näme menem täzeliklere başlaýynmy? Kliplere başlaýas. Didar Nurberdiýew türk diline täze aýdym klip ödürledi. Nerdesin? Klip barada pikirimi aýtsam, klip edil türkleriň stilinde işlenipdir. Neredesin? Beni burada bıraktın. Neredesin? Ural Yusupov täze klip ödürledi. Gideniňe değdimi? Klip senariyeli we durmuşda bolaýjak waka. Ural ağa 2 aya gittin. Gideniňe değdimi? Başkasy tutdumy? Gideniňe değdimi? Yakıp gittin gönlüm. Ay gideniňe değdimi? Mähre Pirgulyewadan Mut Video güýçli gyzlar. güýçli gyýplar amalaya, ejit hala galyp nalaya, ýene neçekde wagt bu dünýä, aýakda durmagy senden talap. Serdar Ağaly bilen Gülälik Gulmuradowadan täzelik gorkýan. Klip barada pikirimi aýtsam, sahnalary gowy. Ýöne käbir ýakyn kadrlarda Güläliň makyažynyň ýygyrtlary görünýär. Gepin gyskasy klipde ýalňyşlyklar bar. Bizi gönderler arayre, sevgimiz direlde yine. Ben soğulan çelli demler, senem benimle. Indiki klip täzeligi durdu eftan oýnyň kän. Klip görülmänler diýsem hem bolýar. Ýöne klip realny bit professionalny işlenen. Sen oyunun ken, kelle oğutel, yönü bil barbadi, benim erken geldiğinin olsamım piftel. Sen oyunun ken, kiyik edel. Ýadyňyzda bolsa, Jahan Bagşynyň konsert versiýada bir näçe klibi gelýär diýipdim. We geldi. Jahan Bagşy gerek boldumy saňa? Uyun el bu utulara utara, yalan tüýgün bilmen haçan utara, namazy bar bu söyle. Özbegistany türkmen doganymy Osman Nowrozow konsertini Gunça Aýdymy ýerine ýetiripdir. Sulhum alıp gönlüm gitti kıyza, sirya deyip çök yarın teyze. Sulhum alıp gönlüm gitti kıyza, sirya deyip çök yarın teyze. Ardydaý täze aýdym hödürledi. Ýatanyk höwesim. Aslında bu klipim däl. Mut Video da däl. Ýöne bir vizualizasiýa. Erkimin derdimi giysa, zaman yoktu bize tutsa, yaşayıp güzel tutsa, zaman yoktu bize tutsa. Bize ağda ol, Empo şarjyna başlaýas. Ihlas Dadaýew fit Selvi Toqlyjewa. Sag bol söýgülim. bilemedim nerden ayrılıp geldi, sudurum gödüğümden gidene. Savul sevgilim, savul sever yar. Ýene bir Empo Aýdymy Şamrat Orazowdan Seýýän seni. Seyen seni canım canım canım.
Riyad Mahmedov, Emine. Endiki aydım täzeligi Kakış Amanturdiýew giýjelerine aýym. Giýjelerine aýym, sen gözel aýym, gözleri mulayym, sen gözel ýarym, elsekeyim. Empo şahyryny Batyr Muhammedow halk aýdym bilen jemleýän Armany. Radymin 40 ýyl ýatsam zindanda, yalançydan deli geçdim armanly. Aradymin 40 ýyl ýatsam. TikTok täzeliklerine gelenmezde Serdar Çariýewiň jyty Dawud bilen video hödürläpdir we bilişime göre bu klip däl. TikTok üçin ýasalan video. Dostlar diýilmeýändan şu diňe TikTok üçin diýsen gyzykly we professional berekella. Adamlar kän akyl berýänim daralyp dur dünýäm durmuşynda ýaşap görmän maňa sorup bermesinler ykbalymyň finagyndan ýeşillänim duymasynlar. TikTok'tan yeni bir video Celil Nurberdiyev Türkmen gyzy. Enne gelýäs iň gowran şahyrlarymyzyň biri könüleri ýatlar şahyryny Kakajan we Hemra Recep Uwey ene. Doğanlarımız bilen senden tutmadım. Ağladım men gecelerine yatmadım. Filadım men ecem deyip kepledim. Evayenem sen bana olaymadın. Filadım men ecem deyip kepledim. Evayenem sen bana olaymadın. Har eyledin gören günüm, laladın sayrar dilim. Ecel ver kızım hem zulüm evayenem. Geçen bölüm tesirlerde haýyş edilen aýdym Aganya Cuma Nazarow Ecem. Atlap gelirdin sen oğlun eydindin, acı yaşa kardy kara kızımdin. Mehreminim hiç doymadım sözünden, erirken seni göresim gelýär. Mehreminim hiç doymadım sözünden, erirken seni göresim gelýär. Enne gelýäs tesirleri okuma şarjymyda. İlkinji tesir ýazyp bayrak gadynan dostumuz Gadam Maksadow. Mediatama kanalyna ta geljegi ýok. Dogry aýtdyňyz. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz bayramyz üçin. Ilki tesirimiz Jeytnur şu gedege bayragy men aljak. Bu gedege alyp bilmäsiň Jeytnur bize elgertmeýär bu işe. Biziň agzalarymyz bizden ökdi. Endiki tesirimiz Artık Zakirov. Sen privet, Kazan Türkmenlerinden köp salam. Bizden hem size ululakan salam. Ähli Türkmenlerimizden. Yeni bir tesirimiz Gülcemal Berdiýewa. Salam mediatama işgärler işiňizde üstünlük arzu etýän. Her gezek täze gepleşiňizde sabırsyzlyk bilen garaşýan. Altyn sizem gaty gowalyp barýaňyz gepleşi. Ay, sag bolun köp minnetdar. Erep aktym şu. Enne gelýär soňky tesirimize Alym Ýolbarsow. 15 aprel doglan günüm. Doglan günüňi tesiremden gutlaýan uzak ýaşa arzularyň hemmejesine ýet. Dostlar, eýen bilişiňize görä men tesirleri okudum.
Ve şoň üçin siz şu bölümde haýsy täzelik has köp halanyňyzy hökman tesirlerde belän. Onu näme indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowja teredin. Hoş, sag bolun. Paka. Sağ ol sevgilim. Sağ ol severim. Gürläsim melkedipdir aşam. Dubai'den galiba. Sağ ol severim. Ana kaçtı buldum. Sağ ol sevgilim. Şıp. Şıp ne? Oydun ken. Sasedimin oyunu ken. Yöne klip realny professional. Boçad. Sağ ol severim. Of. Всем. Ciao. Aşağı bolle.